Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegläşýäs. Şuň hormat prezident Serdar Berdimuhammedow paýtagtymyň büdümýini etrabyna gurulan energetika enjamlaryna awatlaýyş we hyzmat ediş merkeziniň açylyş dawratyna gatnaşdy. Hormatly dabara gatnaşyjylar, gaderli mihmanlar, hormatly energetika pudugynyň işgärleri. Şuň biz Aşgabat şäheriniň büdümýini etrabyna möhüm deshany, ýagny energetika enjamlaryny awatlaýyş we hyzmat ediş merkeziniň açylyş dawratyna gatnaşýar. Biz ýurdumyzyň energetika pudugyny üstürmäge, onun maddi enjamlaryň büniýadyny puhtalandyrmaga uly üns berýär. Soňky ýyllaryň dowamynda ýurdumyzyň ähli welayatlaryna täze döwrewap elektrik stansiýalarynyň bir näçesi guruldy. Häzirki wagtda hem bu pudukda iri taslamalaryň ençemesi durmuşa geçirilýär. Ýurdumyzyň içerki energetika halkasynyň hem de Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirji ulgamynyň gurulşy dowam edýär. Amalaşyrlayan giňerimli işler yktybarly energetika kuwwatyny döretmäge mümkinçilik berýär. Elektrik energiýasynyň özümizden artýan bölegini daşary ýurtlara iýermek, eksport uğurlaryny köpeltmek üçin amatly şertler döredýär. Şuň ulanmaga berilýän merkez hem
energetika pudoğu üçün ören uli ähmiýeti eýeder. Bu merkez yurdumuzun ähli sebitlerine kurulan kuvvatlı energetika desgalarının esası enjamlarını awatlamaga niyetlenenler. Bunun öde şeýle hyzmatlar üçin sarp edilýän wagty we serişdeleri azaltmaga, degişli uğurda ýokary derejeli hünärmenleriň taýýarlanmagyna hem ýardam berer. Merkezin kuruluşyny Çalyk Enerji Kompaniýasy ýerine ýetirdi. Bu ýerde işlemek üçin ähli amatly şertler üçin edilenler. Awatlaýyş, hyzmat ediş işlerinin gurulşy ekologiýa talaplaryna doly laýyk gelýär. Merkezde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň General Electric Kompaniýasynyň öňdewarjy tehnologiýalary ornaşdyryldy. Döwrewap merkezin gurulmagy bilen bu ýerde 120'den gowrak täze iş orny döredildi. Merkezde işlejek hünärmenler daşary ýurtlarda hünär kämilleşdiriş okuwyny geçdiler. Häzirki zamanyň iň ösen tehnologiýalar esasynda gurulan bu bina Merkezi Aziýada ýeketäk hyzmat ediş desgasydyr. Ýaşular ýaly iri taslamalaryň iýdigderli amala aşyrylmagy, yurdumuzun iqtisadi kuvvatynyň barha artýanlygyna aýdyn şaýatlyk edýär. Hormatly adamlar, berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkanyşy döwründe halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hassa gowlandyrmak, yurdumyzyň iqtisadiýetini iýdigderli ösdürmek biziň baş wezipemiz bolup durýar. Hormatly dawara gatnaşyjylar, sizi halkyň arkadagy zamana silinne ýene de bir iri desganyň energetika enjamlaryny awatlaýyş we hyzmat ediş merkeziniň açylyp ulanmaga berilmegi bilen tüýsürekden gutlaýan. Size berk jan saglyk, maşgala we dançylygyny, energetika pudogynyň işgärlerine bolsa, berkarar döwletimiziň energetika siýasatyny üstünlikle durmuşa geçirmek uğruna alyp barýan işlerine ulu üstünlikleri arzu edýär. Soňra Çalyk Holding kompaniýalary toporunyň direktorlar geňeşiniň başlygy Ahmet Şalga söz berildi. Bağımsız, daimi tarafsız Türkmenistan'ın prezidenti. Hürmetli Serdar Berdimuhammedow. Hormatly dawara gatnaşyjylar. Gahrman arkadamyzyň başlangyjy, şeýlehem Türkmenistanyň hormatly prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň tagallalary we gollawy netijesinde gurulan ýokary tehnologiýaly merkezi açylyp ulanmaga berilýär. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkanyşy döwründe Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň başçylygyny ýurdun energetika pudogy okkunly ösdürilýär. Täze energiýa ulgamlary döretmek boýunça möhüm çäreler geçirilýär. Bu pudokda öňde goýulan wezipeler çözmekde ulustunluklar gadanyldy. İşerki sarp edijileri elektrik energiýasy bilen doly möçberde öpüşün etmek bilen bir katarda onuň daşary ýurtlara iý berilýän uğurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak boýunça iýdigderli işler geçirilýär. Häzirki wagtda iqtisadiýatyň bu pudogy innovasiýa tehnologiýalaryny ulanma arkaly ýokary tuş depgilerine eýe boldy. Energetika enjamlaryny awatlaýyş we hyzmat ediş merkezi enjamlaryň ýokary hili awatlanmagyny hemde udak möhletlerini ulanmagyny üçin eder. Munyň özi ata watanymyz Türkmenistanda hereket edýän elektrik stansiýalarynyň bökdünşi hemde doly güýjünde işledilmegine ýardam eder. Häzirki döwrüň ekologiýa gopdalygynyň ýokary talaplary hasaba alynıp gurulan bu desga General Electric Kompaniýasynyň uğurdaş enjamlary bilen enjamlaşdyryldy. Şunda işgärleriň hünär taýýarlygyny, şoltanda daşary ýurtlardaky uğurdaş desgalarda okuw iş tejribelerini urama arkaly kämilleşdirmek hemde tejribe alşmak üçin ähli derur şertler döredildi. Şeýlelikde täze merkez dünýädäki şeýle desgalaryň hatarynda iň häzirki zamanyň öňde barjy desga bolup durýar. Bizim kompaniýamyz ata watanymyz Türkmenistan bilen üstünlikli ösdürilýän köp ýyllyk hyzmatdaşlygy hemde iri taslamalaryň durmuşa geçirilmegine gatnaşýanyna buýsanýar. Bu öýdary bähwitli hyzmatdaşlygyň geljekde de dowam etdirilmegine ulugdyklanma bildirýär. Men bildirilen ýokary önam üçin
hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow tüýs ýürekden hoşallyk bildirip, oňa berk jan tagylyk, uzak ömür hem de watanymyzyň we halkymyzyň awadançylygynyň bähbidine alyp barýan ähli atyly işlerinde ulus üstünlikleri arzu edýän. Sag bolun. Sonra General Electric Gas Power Europe kampaniýasynyň başlygynyň ornamatyry Brice Rais'ine söz berildi. Your Excellency, Honorable President of Turkmenistan Serdar Berdimuhamedov, Siziň aly hezretiniz, Türkmenistanyň çoňgur hormatlanýan prezidenti Serdar Berdimuhammedow, hormatly dawara gatnaşylar, energetika enjamlaryny awatlaş we hyzmat ediş merkeziniň açylyş dawrasyna gatnaşmak meniň üçin uly hormatdyr. Türkmenistanyň elektrik energiýasyny öndürmekde General Electric kampaniýasynyň tehnologiýalary bilen üpçün edýänligine buýsanýar. Bizim kampaniýamyz 25 ýyldan bäri Türkmenistanyň energetika puwdugyny ösdürmekde işen hyzmatdaşlyk edýär. General Electric kampaniýasynyň ilkinji gaz turbinasy 1998-nji ýylda Türkmenistanyň Büdmeýin döwlet elektrik stansiýasyna guruldy. Şondan bäri ýurtda 5000 megawattdan gowrak kuwwatlykda energiýa öndürýän kampaniýamyzyň 40 tane gaz turbinasy guruldy. Bularyň arasynda Merkez Aziýada iň uly utgoşukly dolanşykda işleýän 1574 megawatt kuwwatlykdaky Mari 3 ýokary tehnologik döwlet elektrik stansiýasy hem bardyr. Bu merkeze kampaniýanyň ýokary tehnologiýalary ulanylýar. Pursatdan peýdalanyp ajaýyp dawara gatnaşmaga döredilen mümkinçiligi üçin hormatly prezident size sag bolsun aýdýaryn. General Electric kampaniýasyna bolan ynamyň üçin size hoşallyk bildirýärin. Merkezin hünärmenleriniň täze tehnologiýalarda ustatlyk bilen işlejekdiklerine ynanýaryn. Hormatly prezident, degişli guwanamalar gowşurmaga ruhsat bermeňizi sizden haýyş edýärin. Sonra Büyük Britaniýanyň The London Energy Club kampaniýasynyň Amerikaň Birleşik Ştatlaryna wekili Hubert Wilson Watson'a söz berildi. Your Excellency, Honorable President of Turkmenistan. Siziň aly hezretiniz, Türkmenistanyň çoňgur hormatlanýan prezidenti. Dünýäde öňdewarjy energetiki enjamlaryny awatlaş we hyzmat ediş merkeziniň açylyş dawratyna gatnaşmaga çakylyk üçin hoşallyk bildirýär. Hormatly prezident, bu merkezin Merkezi Aziýada ýeketäkdigini we bu desganyň döwrewap taslamadygyny, ýokary inženerçilik toplumudygyny tasdikleýän guwanamany gowşurmaga ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Sonra Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň Fraunhofer adynaky Energiýa iqtisadiýaty we Energiýa ulgamy tehnologiýasy institutynyň professory Karl Appel'a söz berildi. Your Excellency, Honorable President of Turkmenistan. Onuň aly hezreti Türkmenistanyň çoňgur hormatlanýan prezidenti. Öňdewarjy energetika enjamlaryny awatlaýyş we hyzmat ediş merkeziniň açylyş dawrasyna gatnaşmaga döredilen mümkinçiligi üçin sag bolsun aýdýan. Hormatly prezident, institutyň adyndan durnukly we öňdewarjy tehnologiýalaryň ornaşdyrylandygy baradaky guwanamany gowşurmaga ruhsat bermeňizi sizden haýyş edýän. Sonra guwanamalaşdyrmak hem de baha bermek boýunça halkara guramasy Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň TÜV kampaniýasynyň Awstriýa Respublikasynyň nakşa hamjatynyň energiýa boýunça müdiri Anton Lepkis'ine söz berildi. Onuň aly hezreti Türkmenistanyň çoňgur hormatlanýan prezidenti. Häzirki zaman öňdewarjy energetika enjamlaryny awatlaýyş we hyzmat ediş merkeziniň açylyş dawratyna gatnaşmaga döredilen mümkinçiligi üçin hoşallygymy beýan etýän. Hormatly prezident, ýokary hil we talab laýyk desga barada guwanamany gowşurmaga ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýän. Sonra Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň Duisburg Essen Üniversitetiň professory Bernd Reinhold Ross'ine söz berildi. Your Excellency, Honorable President of Turkmenistan. Onuň aly hezreti
Türkmenistan'ın çoğur hormatlanyan prezidenti. Hormatly dawara gatnaşylar. Energetika enjamlaryny awatlaş we hyzmat ediş merkeziniň açylyş dawrasyna gatnaşmaga döredilen mümkinçiligi üçin hormatly prezident size sagortna aýdýaryn. Hormatly prezident, institutun adından bu merkeziň ekologiýa taýdan arasadygy we daş gorşawa ziýan ýetirmeýänligi baradaky guwanamany goşurmaga ruhsat bermeňizi sizden haýyş edýärin. Soňra bu ýerde täze diska bardy gurrun berýän film görkezildi. Türkmenistan'da ähli taraplayın amala aşırlayan uly işlerin netijesini Türkmen halky Bagtyar döwrüniň uly ösüşleri bilen taryhy wakalary beslenýär. Berkarar döwletiň täze ýanynyň galkynçy döwrüni, arkadagly serdarmydyň ýolbaşçylygyny durmuşa geçirilen işler bolsa, Bagtyar geljen uryan Türkmen halkynyň ösüşleriniň aýdyndygyna dolu şaýatlyk edýär. Gahraman arkadağımdın taýsy tağıllalar netijesinde Türkmenistan, çyğmal iwerji ýurtdan ýokur hilli taýar önümler bilen dünýä badaryny üçin edýän kuwatly döwlet hökmüne uly meşhurlygy eýe boldy. Häzirki wagtda bolsa, arkadagly serdarymyzyň ýolbaşçylygyny ýurdumyzy senagatlaşdyrmak babatdaky uly işler münasip dowam etdirilýär. Ýurdumyzyň halk hojalygynyň ähli huduklary bilen bir hatarda energetika pudaw hem ýokur depkinler bilen ösýär. Aşgabat şäheriniň büdmeýin etrawyna gurulup ulanmaga berilen energetika enjamlaryny awatlaýyş we hyzmat ediş merkezi hem energetika enjamlaryny awatlamakda we önümçüligi alyp barmakda uly ähmiýete eýe bolar. Täze toplamyň meýdany 3 hektara deň bolup, bu merkez 36 aýda gurulup ulanmaga berildi. Energetika enjamlaryny awatlaýyş we hyzmat ediş merkeziniň binasyna ýolbaşçylar we hünärmenler üçin iş otaglary, mejlisler otagy, sınıf otaglary, arxiv, luqman otagy, aşxana, naharxana ýerleşýär. Hemde dolandyryş binasyndan, ambar binasyndan, awatlaýyş we dikeldiş çähyndan, awatlaýyş ustaxanasyndan, kimiki araşdyryş çähyndan, texniki binadan we kömekçi binadan ibarat bolup durýar. Merkezi Aziýada ýekete hasaplanýan energetika enjamlaryny awatlaýyş we hyzmat ediş merkezi General Electric kompaniýasy tarapyndan awatlamak tehnologiýasyny bermek we ygtyýarlandyrmak barada alalaşygynyň çägini dünýäň iň ösen tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylyp guruldy. Bu merkezde Türkmenistanyň energetika ministrligine degişli bolan General Electric kompaniýasynyň energetika enjamlaryna texniki hyzmat işleri geçiriler. Oň üçin merkezde awatlaýyş işlerini ýerine ýetirmek üçin niýetlenen 55 tany ýörüýteleşdirilen döwrewap enjamlar guruldy. Bu ýerde jemi 120 adama dähmet çekmäge döwrewap mümkinçilikler döredilen. Türkiýe döwletiniň Çalyk Enerji Sanaýy we Tijaret AEŞ kompaniýasy tarapyndan bina edilen bu toplum iň täze tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylyp, işler ýokur hilli we ekologiýa taýdan arasy görnüşde amala aşyrmaga şertler döredilen. Gaz turbinalarynyň esasy enjamlaryny ýurdumyzyň çägini awatlamak mümkinçiliginiň döredilmegi, enjamlary awatlamak maksady bilen olary daşar ýurda iýermek zerurlygyny aradan aýyrýar. Şeýle hem ykdysady we wagt taýdan taşytlylyk döredýär. Oň netijesinde bolsa, elektrik energiýasynyň ýerli sarp edijilerine hemde daşary ýurtlary iýerlen meçberini üznüksizligi üpçün ediler. Ýurdumyzyň ykdysady kuwatyny puwtalandyrmak, halkymyzyň durmuş ýaşaýyş şertlerini gowulandyrmak, elektrik energetika puwdawyny ösdürmek babatda edýän taýsyz tagallalar üçin arkadagly serdarymyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun, halkymyzy eşretli durmuşda ýaşatmak uğruna alyp barýan işleri hemişe rowaj alsyn. Soňra hormat prezidentimiz energetika enjamlaryny awatlaýyş we hyzmat ediş merkeziniň bölümleri bilen tanyşyp başlady. Assalamu alaykum. Cumhur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidenti. Men energetika enjamlaryny awatlaýyş we hyzmat ediş merkeziniň hünärmeni begelçip berdim ra. Belent mertebeli prezidentimiz şu günki dawara ýagdaýda ulanşa tawsyrlýar. Energetika enjamlaryny awatlaýyş we hyzmat ediş merkezi Gahraman arkadağımyzyň başda durmagyny diýip tutulan insanperwer energetika diplomatiýasynyň durmuşa geçirmeginiň barşyny orla we berkarar döwletiň täze ýany galkyşy döwrüniň
acayip nimelerinin biridir. Bize bu eden savudumuz, ekli energetikler, disemüsyonlardı. Özümüz var ediyen aladalarımız için, ekli energetiklerin adına size ullokan, sağ olsun etmana, ruhsat edin, arkada aferdarını. Ne olsa, energetik enzamların avatlayış ve hizmet etişim erkeninin bölümlerinin iyisi bilen tanıştırıyan, 5D şekilli galagram örgünmeni ruhsat vermenizin sizden ulu hormatlarını haişte ediyar. Energetik enzamlarını avatlaş ve hizmet ediş merkezinde Amerikanın Birleşen Ştatlarının General Electric Kompanyasının MS-6001B kısımlı yukarı kuvvetli gaz turbinasına, yukarı neticelikli LM-6000 kısımlı gaz turbinasına ve MS-9001Y kısımlı yukarı kuvvetli gaz turbinasına texniki hizmet işleri amal aşırlar. Merkezde avatlanacak enzamlar şulardan ibarettir. Gaz turbinasına verilen tabii gaz ve dizel yanğıcını yanıç ulgamını yakmak için ulanılan yanğıç yakıcıları. Yanğıcın hava bilen qarışıp 1200 gradus derece kızgınlıkta yan yeri olan yalın turbaları. Yanğıcın yanmağı neticesinde döreyen kızgın gazların yalın uğrukturucu pilçelerine tarap geçmegini üpçün ediyen yalın uğrukturucu turbalar. Yalın uğrukturucu pilçeler, yalın akımını dıkıtlandırıcı bölükler, işçi pilçeler, bu merkezde enzamları avatlama üçün jemi 169 tane texnologiki iriderlik ulanılıyor. Enzamları avatlama tayarlama üçün ilki bilen oların üstü bölüğü umlama arkalı arafsalanıyor. Sonra enzamlara deper etmezden barlama usulü arkalı olardaki bar olan kemçilikler anıklanılıyor. Enzamların avatlama değişti olan bölüklerini kemşirleyiş işler geçiriliyor. Diametrik şeklini yitiren yerlerinde derur olan mekanik işler yerine yetiriliyor. 1200 gradus kızgınlık derecede enzamların uzak vakitlap deper alman işlemegini üpçün ediyen kızgına çıdamlı örtük çaylayan. Bu avatlayış işlerinden sonra enzamların metal gödeneklerini döreyen içki tartqınlığı ayırma için olur vakum peçlerine taplanıyorlar. İşçi pilçelerin köklerinin katılık derecesini yukarılandırma için onların köklerini kiçik ölçüdeki topçağızlar türkülüyor. Avatlayış işler tamamlanan işçi pilçelerin hususi agramını ölçünü arkalı her bir işçi pilçenin rotordaki anıp oturacak yeri keskitleniyor. Sonra işçi pilçelerde soğuducu hovanın geçen yolları, hava ve su akımları bilen finaldan geçiriliyor. Energetik enzamlarını avatlayış ve hizmet ediş merkezinin kurulup kurulmaya verilmeli. Yerli hünermenler tarafından yukarı kuvvetli gaz turbinaların enzamlarına avatlayış işlerini geçirmeye mümkünçülük verir. Hormatly arkadaşlar, serdarmyz. Ine şu görýän LM-6000 kısımly gaz turbina destasyny merkezimizde General Electric kompaniýanyň avatlaş teknologiýasy esasynda ýürüýte teknologik enzamlaryň kömegi bilen dolu söküp avatlama hyzmat etmek işleri geçirilýär. Şu wagtda çenni şeýle çalışan enzamlaryň avatlaş işleri daşary ýurtlarda geçirilýärdi. Ýurdumyzyň çäginde şeýle öňde bar teknologiýalary hyzmat etmek hem de olar talaba laýyk avatlamak işleri bu merkezde yerli hünermenler tarafından yerine getirilecekdigi bizi diýsegmegendir ýar. Hormatly prezidentimiz, sizin halkymyz barada diýen çäksiz aladalaryňyza merkezimiziň ähli işgärleriniň adyndan size ullakan sag bolsun alkyşaýdýar. Biz bu ýerde tutan ýerli zähmet çekip berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň belent maksatlaryna ýetmekde janymyzy gaýgyrman işejekdigimizi size inandyrmany ruhsat edin. Sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak, ýyl ýurt bähpi tutýan tutumly işleriňiz hemişe rowaj alsyn. Hormatly arkadaşlar, serdarmyz. Sag bolun.
Soňra energetik enjamlaryň abatlaş we hyzmat ediş merkeziniň Kunärmeni Kuliýew arkadaly serdarmyň başçylygyny gurulyp ulanmagy berilen bu döwrwat merkezi bardaýdy. Gaz turbina diskasynyň abatlaşy diýişdi bolan ýanyş ulgamlyk enjamlary dogrusyna gurrunmerdi. Bellenşiýal abatlaş işleri geçirilenine metal barlahanasyny gaz turbina diskasynyň enjamlarynyň polodunyň düzümi, mekanik häsiýetleri we gyzgynlyga çydamly örtükleriň häsiýetleri anyklanýar. Kevşirleme ve yılmama kabinalarına enjamlar kevşirlep dikediş işleri geçirilýär we olary yılmap hakyky ölçüglerini getirilýär. Gumlama kabinasyny enjamlaryň üstünni araşdyrjylyk işleri geçirilýär. Granistol ölçüg işleri takyp geçirmek üçin niýetlenendir. Kunärmen hormatly arkadamyda dördülen mümkinçilikler üçin merkeziň ähli işgärleriniň adyny tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Hormatly arkadagy serdarmy, fursatdan peýdalanyp sizin ýadowsuz aladalaryňyz üçin ähli işgärlerimizin adyndan köp sag bolsun aýdýaryn. Size bir jan saglyk, uzak ömür, alyp barýan il ýurt bähwitli işleriňiz hemişe rowaj alsyn. Hormatly arkadagy serdarmy. Sag bolun, merkeziniň gutly bolsun. Soňra energetik enjamlaryň abatlaş hemde hyzmat ediş merkeziniň Kunärmeni Kazakow hormatly arkadaly serdarmyda gaz turbina diskasynyň abatlaşy diýişli bolan ýalyn ýollarynyň enjamlary bardy gurrunmerdi. Bellenşiýal abatlaş işleri geçirilenine 3 ugurly mekanik taýdan işläp bejerýän has 3Y testanowyny enjamlarda mekanik gyrma işleri awtomatik usulla ýerine ýetirilýär. Gumlama kabinalarda enjamlaryň üstlerini araşdyrjylyk işleri ýerine ýetirilýär. Kunärmen otoda ýerleşdirilen koordinator ölçeýici enjam arkaly gaz turbina diskasynyň bölükleriniň ölçegleriniň awtomatik usulla ýerine ýetirilýändigini, hususy agram kesgitleji enjamda gaz turbina diskasynyň işçi pilçileriniň agramynyň ölçenilip, olaryň rotorda anyk ýerleşdirilmeli ýeriniň kesgitlenýändigini aýtdy. Deşmek hemde ýonma üçin ýetlenen elektrorozyon stanoklaryny enjamlarda deşme ýonma işleri awtomatik usulla ýerine ýetirilýär. Kevşirleme, yılmama kabinalarda enjamlar kevşirlenip dikeldiş işler geçirilýär. Bu olary yılmap hakyky ölçüglerini getirilýär. Kunärmen özleriniň bu ýokary teknologiýaly döwrwap energetik enjamlaryň abatlaş hemde hyzmat ediş merkezine öňürjilikli däkme çekip, energetik budugyň ösmegini, ulgamyň ýetgiderli abat işlemegini, ihtilatlaryny gaýgyrman işlejekliklerini hormatly prezidentimiz anandyrdy. Hemde hormatly arkadaly serdarymyň janynyň sag, ömrüniň uzak, ýyl ýurt bähwitli işlerini hemişe rowaj almagyny arzu etdi. Arkadaly serdarymyz Kunärmene işlerini üstünlükler arzu edip, açılan tiýadi diska bilen gutlady hemde inniki bölüme bardy. Salamu aleykum, Sungur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidenti. Men energetik enjamlaryny abatlaýyş we hyzmat ediş merkeziniň Kunärmeni Allahnyzar Gonç. Hormatly arkadaly serdarymyz, siziň başçylygyňyzda gurulup ulanmagy berilýän döwrewap energetik enjamlaryny abatlaýyş we hyzmat ediş merkezine hoş geldiňiz. Bu bölümde gaz turbina diskasynyň bölekleri abatlaýyş iş geçirenden soň gyzgynlyga çydamly örtük çaymak, soğuk sıklanırjy örtük çaymak hemde gyzgynlyk bilen taplamak işleri ýerine ýetirilýär. Inne bolsa gaz turbina diskasynyň bölegini robotun kömegi bilen gyzgynlyga çydamly örtük çaymak ýygyderligini görkezmäge ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş etýär. Bu yerde yalın truvası aylayıcı mekanizma berkidilýär ve aylanyp başlaýar. Soňra robot örtük saymak üçin berilen program esasyna taýýarlyk görýär. Soňra örtük tepisi guralmazda kislorod we vodorod gazlarynyň hasabyna plazma od ýanýar. Bu plazma odyň temperaturasy 15.000 gradusga teň barýar. Soňra robotumyz yalın truwasynyň içki böleklerini gyzgynlyk we çydamly örtük saýar. Yalın truwamyda gyzgynlyga çydamly örtük saýlandan soň robot başlangyç ýagdaýyna dolanyp gelýär. Şeýlelikde taýýar bolan yalın truwamyz ýokary temperaturada işlemäge ukyply bolýar. Hormatly arkadaly serdarymyz, siziň başçylygyňyzda gurulup ulanmagy berilýän döwrewap tehnologik merkez ýurdumyzyň energetika pudugyna ýetilen bilen teknikleriň, gazanlan üstünlikleriň netijesidir. Bu sowgadyňyz üçin ähli energetikleň adyndan sag bolsun aýtýaryn.
Oy sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak. İl ýurt bähbetli alyp barýan işleriňiz hemişe rowaj alsyn arkadaşlar serdarymyz. Çok sağ olun. Täze merkezimiz gutly bolsun. Soňra hormat prezidentimiz energetik enjamlaryny abatlaş we hyzmat ediş merkeziniň ýene bir bölümine bardy. Soňra hormatlanan Türkmenistanyň prezidenti, men energetik enjamlary abatlaş we hyzmat ediş merkeziniň hünärmeni Gurbanmurat Annaýew. Bu abatlaş merkezi döwrat tehnologiýa enjamlary bilen enjamlaşdyrylandyr. Muňa mysal edip, SET 1500 kısımly programmalaryma esasında sany ulgam arkaly dolandyrylýan avtomatik ýükleşici robotudur. Bu robot yük götürjüligi 1 tonna bolup, ondan naşary öňünden çykan täsirçiliklerden hem aýlanyp geçme ukyby hem bardyr. Hormatly arkadaşlar, bize şular ýardy döwrat tehnologiýa abatlaş merkezini gurup bereniňiz üçin ähli energetikleň adynyň köp sagatyny aýdýaryn. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, ýyl ýurt bähbetli tutumly işiňiz hemişe rowaj alsyn arkadaşlar. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow asly däbe görä şanly waka münasibetli hormatly mehmanlaryň kitabyna ýadygärlik ýazganlardy. Şol ýerde bu ajaýyp wakadan ýadygärlik hökümini energetik podugyny kunärmenleriniň adyndan hormatly prezidentimiz ajaýyp haly sowut gowşurly. Döwlet başlanma şeýlede Türkmenistan energetika ministrine bu merkez üçin niýetlenen täze gulluk awtologlarynyň açarlaryna gowşurdy. Hormat prezidentimiz dawra gatnaşyjylar bilen mähirli hoşlaşyp hemde merkeziň işgärlerini üstünlükleri ardy edip bu ýerden ugrady. Şugun hormat prezident Serdar Berdimuhammedow paýtagtymyň büdümöýüni etrawyna ugrulany energetika enjamlaryny abatlaýyş we hyzmat ediş merkeziniň açylyş dawratyna gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Çalyk Holding kompaniýalar toparynyň direktorlar geňeşiniň başlygy Ahmet Çalyk kabul etdi. Hormat prezidentimiz Türk işi urny Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň mähirli salamyny ýetirip, Türk kompaniýalary bilen köp ýyllyk hyzmatdaşlygyň netijeli häýatini bellädi. Durmuş geçiren bilelikdäki iri tasdymlar şol sany elektroenergetik ulgamyny tasdymlar bu hyzmatdaşlygyň netijesidir. Şunun bilen malykda arkadaşly serdarymyz iň ýokary tehnologiýalar esasyny enjamlaryň abatlanmagyny, bu uzak mökletliğin işledilmegini üçin edip biljek merkeziň açylmagynyň ähmiýetini nykdydy. Döwlet başlarymyz iň gowy dünýä tejribesini we öňde barjy tehnologiýalar çekme arkaly milli ykdysadyň toplumlaryň döwraplaşdyrylmagynyň hemde diversifikasiýa ýoly bilen ösdirilmeginiň ýokary halkara ölçeglerine laýyk gelýän dürli maksatly disgalaryň köp sanynyň gurulmagyny göz öňüne tutýanyny aýtdy. Eşewur hormat prezidentimiz wagt tapyp kabul edeni üçin hoşalyk bildirip, ýokary tehnologiýaly merkeziň ulanmagy berilmegi bilen mutludy. Hemde ýol başlygy edýän holdinginyň bu tasdymanyň amala aşyrmagyna gatnaşanlygyny tüýf sürekden buýsanýanlygyny we özary bekbetli hyzmatdaşlygyny dowam etdirilmegini gazaklanma bildirýänligini belledi. Ahmet Çalyk täze önemçilik deskasynyň hormatly arkadaşymyz Gurbanguly Berdimuhammedowyň taýsy taýlarynyň hemde elektroenergetikanyň ösdirilmegine başlangyçly çemleşmesiniň netijesinden tap. Gahrman arkadaşymyza uzak ömür berkjan sağlyk. Täze taryhy ýamda egerdil meýilnamalarynyň amala aşyrmagyna eksilmez güýç guwat ardy etdi. Duşluň dowamyny döwlet başlarymyz hemde işewur durly urgamlarda netijeli hyzmatdaşlyk ösdirmegiň ýagdaýyny we geljegini aralyp maslahatlaşdylar.
Çalk Holding'ın yol baştı, hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow yurdumyzda amal aşyrylýan giň göçbeli özgörtmeler maksatlamalarynyň şäklerini dünýä belli General Electric kompaniýasy bilen hyzmatdaşlykda möhüm tassamalaryň durmuşy geçirişi barada hasawat berdi. Döwlet başçylygymyz guruluş işleriniň ýokary hiliň kimde disgallaryň şertnamada belirlenen möhletlerde ulanmaga berilmeginiň Türkmen tarapynyň esaty şerti bolanlygyny we şeýle bolmagyny galýanygyny ünsçekdi. Duşuň ahyryna Türk işgöri ýol başçylyk edýän kompaniýasynyň üstüne alynan borçnamalaryny ýerine ýetirmäge mundan beýlegem öwrençinlik kimde jogapkärçilikli çemeleşekdigine hormatly prezidentimiz anandyrdy. Duşukdan soň mehman habarçylarymyza şeýle gurrunmerdi. Türkmenistanyň şoňur hormatlanýan prezidentiniň wagt tapyp kabul edilmegi üçin hoşçalyk bildirýän bu açylış tabarasy biziň üçin bayramçylyk hökümine uly şahatlykly waka boldy. Arkadamyzyň öňden görjülükli siýasat hemde başlanýşlar bilen hyzmat etiş merkezi Türkmenistanyň şoňur hormatlanýan prezidentiniň gollawlary, tagalalar netijesinde hemde hut özüniň atlaşmagyny açylyp ulanmaga berildi. Dördülen şeýle mümkinçilikler üçin hoşçalyk bildirýän Türkmenistanyň hormatly prezidentiň arkadagy serdarymyzyň başçylygyny giň erimli işler amal aşyrylýar. Häzirki açylan abadlaş we hyzmat etiş merkezim şeýle işleriň biri bolup, ol sebitde ýeketek merkezler hemde tehnologiýa taýdan enjamlaşdyryş wagtda iň ýokary döwri we derejelerdir. General Electric kompaniýasy bilen köp ýyllardan bäri hyzmatdaş bolup işleýär. Şeýle tassam boýunça işlemekden buýsanç duýýar. Ata watanymyzda köp ýyldan bäri potroç hökümine işleýändigimiz üçin buýsanýar. Ata watanymyzda mundan beýlegem iň gowy görnüşde kämil tehnologiýalar esasynda daşky uşagy laýyk gelýän derejede ihlasly işlejekdigimizi arkadaly serdarymyzy hormatly prezidentimiz anandyrdym. Duşukda Türkmenistan energetik ulgamyna alınıp barlayan beýleki işlerimiz bardy hasawat berdim. Mundan başga-da geljekde amal aşyrmagy meýleşdirilen işlerimiz bardy maslahatlaşdyk. Şonuň bilen malykda energetika, saglyk goraş, infrastruktura, himiýa we beýlekler babatda ýerine ýetirilmeli işler boýunça pikir açdyk. Türkmenistanyň şoňur hormatlanýan prezidentiň alyp barýan döwlet işlerini uly üstünlikleri we berkjan saglyk ardy edýär. Sag bolun. Soňra hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow öz ýurdunyň gökeriýetine ýol başlygy edip, paýtagtymyza gelen Gruziýanyň premier ministri Irakli Garbaşvili bilen duşdy. Belent mertebeli mehman bildirilen mehman seýerlik üçin tüýsürekden hoşçalygyny beýan edip, döwlet başçylygymyza Türkmenistanyň ýakly halkyna rowançlyk we abadançylyk ardy eden Gruziýanyň prezidenti Salom Zarbishviliň mähirli salamy ýetirdi. Gruziya Türkmenistanyň oňyn bitaraply kelgülerini esaslanýan daşary siýasy strategiýasyny ýokary baha berýär hemde diýip bolan netijeli iki taraplyň gatnaşyklaryň pogutlandyrylmagyna gazaplanma bildirýär. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow dostlukly ýurdun prezidentine we halkyna iň gowy arzuwlaryny beýan edip, Türkmenistanyň öz gezegini uzak möhletli we özary bekfil esasy ýola goýulan döwlet gatnaşyklarynyň mundan beýlägen pogutlandyrylmagyny maksat edilýändigini bellidi. Gruziýanyň hökümet başçylygynyň şu gedeki saparynyň şanly senäwesiniň ýylda geçýändigini ýagtyldy. Şu ýylyň 16-njy iýulynda iki ýurdun arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulyny 30 ýyl boldy. Şonuň bilen manlykda döwlet başçylygymyz şol geçen döwürde siýasy, diplomatik, sowda, ykdysady we medeni sanperwer ulgamlary hyzmatdaşlygyň uly hemde oňyn tejribesiniň toplananyny kanagatlanma bilen bellidi. Söhbetdeşler iki taraplyň hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we geljegi barada pikir alşmalaryň dowamyny ähli ulgamlarda netijeli hyzmatdaşlygyň giňedilmeligini naktadylar. Soňky ýyllarda ýokary derejede gazanan ilanlaşyklar Türkmen Gruziýan hyzmatdaşlygyny hil taýdan täze dereje çykarmak üçin ygtybarly biniýat goýdy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow hemde premier ministri Irakli Garbaşvili taraplaryň hyzmatdaşlygy deň hukukluk, özara hormat goýmak hemde açyklyk ýolguly esasyny ösürmäge çalyşýanlyklaryny tasdiklap, şu gedeki duşuň ýurtlaryň arasyndaky dostlukly gatnaşyklaryň giňerilmegini hemde özara bekfitli hyzmatdaşlygyň mundan beýlägen pogutlandyrylmagyny täze iter berjekdigini anam bildirdiler. Döwlet başçylygymyz hemde mehman häzirki döwürde iki döwletiň diňe bir iki taraplyň görnüşde däl isem awrely düzümleriň şäklerini de üstünlikli hyzmatdaşlyk edýändigini kanagatlanma bilen bellediler. Söhbetdeşler ykdysadyň durly uglary boýunça hyzmatdaşlyk ösürmek üçin ýurtlaryň ýeterli kuwatynyň bardygyny belläp, import-eksport haritlaryň görnüşlerini artdyrmak mümkinçiligini öwrenmegiň maksadyna laýyk boljakdygyny notladylar. Şonuň bilen malykda hökümetara toparyň ähmiýetli ornuny üns şekilli, bu toparyň işi hyzmatdaşlygyň has netijeli gurallaryny işläp taýýarlamaga gönükdirlendir.
Döwlet başlarymyz hemde mehman dürli tatlamalar durmuşy geçirmek hemde bar bolan mümkinçiliklerden peýdalanmak meselesine aýratyn üns berdiler. Munyň wady sewda we ykdysady gatnaşyklary hasym ösürmäge mümkinçilik berer. Şeýle Hadar we Kara deňiz sewitleriniň arasynda Ýewropanyň hemde ýakyn günnägorun döwletlerinden şykalgasy bolan uly üstaşyr geçilgeni döretmegiň ähmiýetini ykdaldy. Hususi işgörlük urwançy iki taraply gatnaşyklary ösürmek meselesi hem aral maslahatlaşyldy. Şunun bilen maglyqda telekeçilik düdümleriniň arasynda netijeli gatnaşyklaryň ýoly goýulmagy üçin amatly mümkinçilikleriň bardygy bellenildi. Bu orada kuwatyň ulanmagy sewda gatnaşyklarynyň putulanyrylmagyna ýardam berer. Sewkatdaşlar insanperwer hyzmatdaşlygyny giňeltmek wajypdy barda edip, bu orada gatnaşyklaryň bilelikdäki anyk meýilnamalary we maksatnamalary esaslanmalygyny bellädiler. Şunla halklaryň ýakynyn gatnaşyk etmäge, iki döwletiň baý taryhy, medeni mirasyny öwrenmäge gyzykdanmalaryny hemme taraplaryň gollamagyň, ilim, bilim, saglyk goraş, sport we syýahatçylyk ulamlaryny, hyzmatdaşlyk giňeltmeň zerurdygyny şekilli. Duşun ahyrynda hormat prezident Serdar Berdimuhammedow hemde premier ministr Irakli Garibashvili döwlet gatnaşyklaryň ähli ular boýunça beýlegim üstünlükli ösüriljekdigini anam bildirip, iki dowlukly ýurdun halkyna parahatçylyk we awadançylyk arzuw etdiler. Duşukdan soň mehman habarçylarymyza şeýle görünmerdi. Bu saparymyň Türkmenistana ilkinji sapardygyny bellemek isleýän şeýle ýakymlyk kabul edilendiği üçin Türkmenistanyň prezidentine tüýsürekden hoşallygyny beýan edýän. Türkmenistan bizim üçin dostlukly döwletdir. Biz ýurtlaryň arasyndaky bar bolan gatnaşyklary ýokary baha berýäs. Bu saparymyň maksady bizim Türkmenistan bilen gatnaşyklar hemde dostluk hasym putulandyrmak isleýändigimizi ýetirmekden ibaretdir. Men ýurtlaryň arasynda uly kuwatyň bardygyna berk inanýan. Hormat prezident bilen hem söhbetleşikde biz hut bu barada gurrun etdik. Biz ýurtlaryň arasynda sewda, ykdysady, üssaşyr gatnawlary kommunikasiýalar bilen baglanşykly meselelerin birnäçetini aral maslahatlaşdyk we men iki ýurdumyň nurany geljeginiň bardygyna berk inanýan. Sizin ören parasatly prezidentiňiz bar. Döwlet başçylygynyň ýolbaşçylygyna ýurduňyň mundan beýlegem ösüşükdigini, potulanjokdygyny we halkyňyň rowançylygynyň hasym ýokurlanjokdygyna berk inanýan. Jena prezident bilen duşuň meniň üçin uly hormatdygyny bellemek isleýän. Men jena prezidenti Gruziýa sapar bilen gelmäge çağırdym we biz Tbiliside bu sapara sabyrsyzlyk bilen garaşýar. Ýene-de bir gedek köp sag bolun. Şeýle-de Türkmenistanyň we Gruziýanyň wekilletleriniň arasynda duşuklar geçirildi. Olaryň dowamyny durly urlarda hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan meselelerini degilip geçirildi. Duşuk gatnaşyklар sewda ykdysady ulgamyny iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň geljegi uly ugur hökümini kesgitläp, netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin häzirki döwrüň täze çemleşmeleri talap edýändigini nakdadylar. Harit dolanşygynyň mukdaryny artdyrmak, özara iýerleýän önümleriň sanawyny giňetmek üçin uly mümkinçilikler bar. Uly aratlyk ulgamy häzirki döwrüň ýagdaýlaryny nazara almak bilen esasy urlaryň hataryny bellenli. Şunuň bilen maňlykly taraplar utgoşkly uly üssaşyr we logistika düzümlerini döretmek boýunça bilelikdäki tatlamalar amala aşyrmagyň geljegini aral maslahatlaşdylar. Ýygnananlar taraplaryň bu ulgamda umum gyzyklanmalarynyň bardygyny belläp, şu meselede Türkmenistanyň hemde Gruziýanyň hyzmatdaş hökümine çykyş edýänliklerini nakdadylar. Wekilletleriň agzalary iki tarap bilen hyzmatdaşlygy diversifikasiýalaşdyrmagyň geljegi bardaky pikir alşmalaryň şähertlerini energetik pudugyna özar gatnaşyklaryň netijeligini kanagatlanma bilen bellediler. Şundan bir iki döwletiň bähbidine kowap gelmän eftim tutuş Ýewraziýada energetik howpsuzlygynyň kemaly gelmegini kuwat iter bermän gönükdirlen tasdymlary durmuşy geçirmeň ähmiýetini üns şekilli. Taraplar Türkmenistanyň hemde Gruziýanyň hyzmatdaşlygy ösdürmäge hemde anyk işler bilen baýlaşdyrmaga taýýardyklaryny tasdiklap, diýip bolan döwletler gatnaşyklaryň iki dostlukly halkyň bähbidine mundan beýlegem üstünlükli giňeldiriljekdigini anam bildirdiler. Gepleşiklerin jenleri boýunça özara bähbidi hyzmatdaşlyga täze iter berjek iki taraply ritminamalaryň birnäçetine gol şekilli. Şeýle hem ýurdumyň daşary işler ministrligine Türkmenistanyň hemde Gruziýanyň daşary işler ministrleriniň duşugy boldy. Duşukda hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ähli ugurlar boýunça ösdürmegiň möhüm meseleleri aralanyp matlagatlaşyldy. Şoň bilen baglykda sewda ykdysady, meden insanperwer, ulug energetika, innovasiýa we syýahatçylyk ugurlaryna gatnaşyklaryň hil taýdan täze derejede çykarylýanlygy bellendi. Şeýle hem söhbetleşler hyzmatdaşlygyň iki taraplyň görnüşde bolşy ýaly köp taraplyň görnüşde-de. Şol sanda Birleşen Milletler Guramatynyň we beýleki awraýla halkary düdümleriniň şähertlerine ähmiýetini nakdadylar. Taraplar döwlet ara hyzmatdaşlygynyň ileri tutulýan ugurlaryny kesgitläp, özara bähbitlik hemde ynançmak ýörelgelerini esaslanýan türkmen gurdyň dowatlyk gatnaşyklarynyň bilelikdäki tagallalarynyň netijesinde mundan meýlekde üstünlükli ösüriljekdigine ynam bildirdiler. Şeýle hem Gruziýanyň premier ministri we oň ýanynaky wekiliýetiň agdalary
paytaxtymyzdaky halk aqidati ýadygärlikler toplumuna gül goýdular. Resmi tapar bilen Aşgabatda gelen Gruziýanyň premier ministriniň we oň ýanynaky wekiliýetiň agdalary muqaddes günjegine gül goýmagy, watanyň erkinligi we azatlygy uğruna gahrmançylykly hereketleri bilen wepat bolanlaryň hormatyny aňladyp, bu awatdaky ýurdun arasyna gatnaşyklara, şol sany medeni insanperwer ulgamda gatnaşyklara uly sarpa goýulýanlygyny ýüze çykardy. Şuun, Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeşler Birleşmesine hormat prezidentiň tabşyry boýunça Beýdüzümiň ýokary mektebiniň binalar toplumynyň gurulşygyna badalyk berilmek münasibetli hoşallyk maslahaty geçirildi. Onu arkadagy serdarmyň ýyldary tagalaty netijesinde ýurdumyň döwleti dahylsyz pudugynyň hemme taraplaryny ösdürmegi başlanan meseleler aralyk maslahatlaşyldy. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligiň ösdürülmegi, iş ýurdumlaryň giýmoşary tassamalaryň durmuşa geçirilmegine işen gatnaşmagy möhüm uğur hökmünde kesiyetlendi. Munyň özi Türkmen telekeçleriniň ykdysadyýetimiň ähli puduklaryny, ýaýbanlanlaryny giýmoşary özgertmelerini amala aşyrmagyna, goşant goşmaklaryna giň ýol açýar. Şunun bilen baglykda ýurdumyň iş ýurdumlarynyň işiniň kemilleşmegine hususy puduklar üçin ýokary hünärli işgärleň taýýarlanmagyna hemem burada bar bolan dünýäniň ösen tejribeleriniň içgeni öwrenilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Bu bolsa Türkmen telekeçleriniň mümkinçiliklerini hemde olaryň alyp barýan işleriniň ösüşini ýokary derejesine çykmagyna ýardam berýär. Belenşe ýaly häzirki döwürde Türkmen telekeçleri önümçiligiň dürli uğurlaryna, senagatda, gurulşykda, bilim ulgamynda, owy hojalygyna hemde ýol ulagdymyna degişe tassamalaryň durmuşa geçirilmegine iş ýeňilik görkezýärler. Munyň özi iş ýurdumlaryň özi işlerini häzirki döwrüň talabyna laýyk derejede gurulýanlyklarynyň aýdyň subutnamasy. Hoşallyk maslahatynyň dowamyna dörejilikli işleme uğruna döredilýän mümkinçilikler üçin arkadagy serdarmyda hoşallyk sözleri beýan edildi. Şeýle hem çykyş edenleri öňde bolan wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirilmegi uğruna zerur tagallalaryny gaýgarmajakdyklaryna inandyrdylar. Paýtagtymyzda geçirilen Ýewraziýada uly ustaşar hyzmatdaşlygyny diversifikasiýalaşdyrmaga başlanan halkara uly ustaşar geçirgeleri özara ara baglanşyk we ösüşatly halkara maslahaty bu urda öňügdüşliklere gadanmaga ýardam berdi. Bu halkara maslahatyna gatnaşan daşar ýurtlaryň dürli kärhanalarynyň hemde kompaniýalarynyň wekilleri Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherindäki halkara deňiz portuna aýlanyp gördüler. Halkara maslahatyna gatnaşyjylaryň gojaman Hazaryň kenaryny öz boşly bedeg berip oturan Türkmenbaş şäherindäki halkara deňiz portu bilen tanışlygy aýratyn täsirler galyrdy. Ma'lum bolýaly bu halkara deňiz portu berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe Aziýa hemem Ýewropa ýurtlarynyň arasynda ykdysady we sowda hyzmatdaşlygynyň hiltaýdan täze derejä çykarylmagyna ýardam edýär. Sewetde deňi taý bolmadyk Türkmenbaş halkara deňiz portu Olparom ýolagçy hemem ýük terminallaryny özüne jemleýär. Portun bir wagtyň özünde gemeleň 17-sine hyzmat etmäge ukyply bolan durulgalarynyň umumy uzunlygy 1800 metrden gowrakdyr. Halkara deňiz portunyň umumy geçirjilik kuwaty bolsa 17 million tonna barabardyr. Bu ýerde gemeleň hereketine ýük ýüklemek, hemem düşürmek işlerini gödögçülügiň, hemra ara gatnaşygy, şeýlede awtomatlaşdyrylan ulgamlaryň kömegi arkaly amala aşylýanlygy bellenmegi münasipdir. Halkara deňiz portunyň döwrüwap mümkinçilikleri mehmanlarda uly täsir galyrdy. Olar halkara maslahatyna gatnaşmaga, hemem ýurdumyzyň ulug we kommunikasiýa ulgamynyň mümkinçilikleri bilen tanışmaga döredilen şertler üçin hormatly prezidentimiz arkadaly serdarmyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne oby hojalyk pudugyna zähmet üstünlikleri gadanlýar. Hormatly prezident bu pudugy özgertmek üçin zähmet adamlaryna edýän himayet golluglarynyň netijesinde Balkan welaýatynyň edermen bagdaýhanlary geljek 2023-nji ýylyň bol hasylynyň düýbün tutmak, ýerlerde ýokary hili sürüm geçirmek işlerini guramaçylykly alyp barýarlar. Ýa-da wagtda ýerleri täze ýylyň hasylyna taýýarlamak sürüm işlerini öz wagtyny hemde ýokary hili geçirmek bagdaýhanlar üçin iň möhüm hem gaýra goýulmasy şäherleriň biri bolup durýar. Bu jogap gelek hem derwaýs işiň agresiýanlygynyň talaplaryna laýyklykda amal edilmek üçin Balkan welaýatynyň bagdaýhanlary şu günler ihlasly zähmet çekýärler. Arkadagy serdarmyzyň ýygydelik himayet gollugy bilen ruhlanan işleýän welaýatyň oby hojulukçylary hormatly prezidentimiň bu pudugy ýokarlandyrmak wawatyny kabul edýän taryhy kararlardyr sözgütlerini münasip iş bilen jogap bermek başarýarlar.
halkyň arkadagly zamanasy ýylyny ýokary zähmet üstünlüklerine besleýän Balkan vilayetiniň zähmetkeşleri şu günler hasylan boşan ýerlerde sürüm işlerini geçirmeklige jogap gelişemeleşýärler. Topragy öňde duran ekiş işlerine talabalaýyk taýýarlamakda hem-de geljekki hasylyň düýün tutmakda häzirki meýdan işleriniň ähmeti ören ullar. Şeýle bolansaň vilayetin ekrançylyk meýdanlaryna sürüm işleriniň depkini gün saýyn ýokarlanýar. Bu möhüm hem-de derwäs işlerde Balkan vilayet owa hojalyk öňümçilik birleşiginiň teknik hyzmat ediş karhanalarynyň mehanizatorlary, injener teknik işgärlerdir awatlaýjylary, tagallaly zähmet çekýärler. Öňümçilik birleşiginiň etraplardaky usahanalarına teknikalardyr enjamlaryň hem-de beýleki gurallaryň irki möhletlerinde taýýarlanyp goýulmagy sürüm işlerini öz wagtyna hem-de ýokary hili geçirmäge mümkinçilik berýär. Teknik taýdan hyzmat ediş toporlary möhütimiň tutuş dowamyna ekin meýdanlaryna bolýarlar. Dowam edýän sürüm işlerine daşary ýurtlardan satyn alınan kämil kuwwatly traktorlaryna erkedýän mehanizatorlar gije günlüğüň dowamyna bökdünçide işläp, möhütimiň agrotechniki talaplara laýyk geçirilmegini gazanýarlar. Dogry hem-de öz wagtyna geçirilen sürüm işleri soňky ähli agrotechniki şäherleriň netijeli bolmagyny üpjün edýän möhüm çäredir. Muňa oňat düşünýän Balkan vilayetiniň owa hojalyk öňümçilik birleşiginiň öz işine ustat mehanizatorlary kuwwatly traktorlary bökdünçide işledip ýokary hili sürüm geçirme başarýarlar. Owa hojalygyna dowam edýän işleri guramaşylykly hem-de talaba laýyk alyp barýan Balkan vilayetiniň bagdaýhanlary ýurdumyň owa hojalyk budagyny düýüp ösdürmäge berýän himayet gollawlar üçin arkadagly serdarymyza hoşalyk sözlerine diýerler. Özbegistan Respublikasynyň Daşkent şäherine agratletika boýunça geçirilýän halkara ýarşynda ýyllaşmada üstünlükli çykyş edýärler. Ýarşda üstünlük gazanylmagy Türkmen sportunyň awraýyny belende oturýar. Agratletika boýunça Daşkent şäherine ýaşlaryň o ýetkinjekleriniň arasyna geçirilýän Aziýa çempionatyna 21 döwletden türgenleriň 261 gatnaşýar. Türgenlerimizden çykyşlary ulgydyklanma döredýär. Halkara ýarşyna Türkmenistanyň agratletika boýunça ýygyny toparan türgeni Olimp Orta Sport Mekdebiniň okuwçysy Perhat Bagtyarov ýetkinjekleriň arasyna 55 kilogram agram derejesinde çykyş edip, filtrläp götürmekde 105 kilogramy hem-de etekläp götürmekde 125 kilogram götürüp öňdäki ornuna nasip boldy. Gazanlanan üstünlük ýurdumyzda arkadagly serdarymlaryň başlandygyna sportun bu görnüşiniň giňgerimde ösdürilýäniniň nowatdaky sutnamasydyr. Hormatly adamlar, Nursa ýurdumyň aýtana we paýtaht Maşgabatda 20-nji iýulda saat 20-den 21-nji iýulda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habary bilen tanışdyryň. Balkan vilayetina az burtuqaryp Demirady kunwatardan telde sekundda 8-13 metre ýetýän şemal öwserim. Howa ýejetine 23-28 gradus maýly, gündüzine 36-41 gradus ysy. Kenariýa etraparyna 28-33 gradus maýly bolar. Ahir vilayetina çykyp Demirady kunwatardan telde sekundda 9-14 metre ýetýän şemal öwserim. Howa ýejetine 25-30 gradus maýly, gündüzine 39-44 gradus ysy bolar. Mary vilayetina çykyp Demirady kunwatardan telde sekundda 8-13 metre ýetýän şemal öwserim. Howa ýejetine 24-29 gradus maýly, gündüzine 39-44 gradus ysy bolar. Lewap vilayetina çykyp Demirady kunwatardan telde sekundda 8-13 metre, käýerlerine 15 metre çenli ýetýän şemal öwserim. Howa ýejetine 26-31 gradus maýly, gündüzine 40-45 gradus ysy bolar. Daşwy vilayetina az burtuqaryp Demirady kunwatardan telde sekundda 7-12 metre ýetýän şemal öwserim. Howa ýejetine 24-29 gradus maýly, gündüzine 39-44 gradus ysy bolar. Paýtaht Maşgabatda Aşgabat Demirady kunwatardan telde sekundda 9-11 metre ýetýän şemal öwserim. Howa ýejetine 25-27 gradus maýly, gündüzine 40-42 gradus ysy bolar.
Yurdumuzdan şu iyul ayının 21-ne magnit hadisasının qoğuşoq təsirli bolmana başlaya. İdiz vatandaşlara tömüz fasında huvanın derecesinin yuqorunu yanına nazar alıp, fasalın ayrıtınlıklarına layıklıkta geyinmeği, günün yetiş şöklüsünden qoranmağı, şeyle hem yurdumuzu hareket ediyen şahsi ve cemiyetçilik, arasaçılık tertipli günlerini bercay etmeğine de maslahat beriyaz. Mehriban ileşar, buluru berk bercay etseniz de yılın üstlenlik fasında öz sağlığınızı qorap bilersiniz. Mehriban adamlar şunun vatan habarları peşimizde cemleyez. Bir karar devletin täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyza Türkmenistan ähli wagtlarda ösşüreýär. Ähli ösüşlerini özününe bolsa halkyň bähwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoşsa bolun, ediz ileşer.